Mine tayin başladı. O ne başladı? He? Rahman yok. O ne yok? Yok da. Aha yazgı başlayacak koyup durur. Ne Rahman yok ay? Yok. İyi aytıp bolan okmay. Rahman yok, oradına dilmen kat. İyi aydayıp bolan ok. Kaşalatları. Ne olay Rahman'a geçsek de vaktinde gelemeyenler o. Başlayacak koyup durur. Geri gerek şey ettik. Geçen geleyim şey diyeceğim abi. Hey oğlanlar öňünden aýdaýan bar, ýa-da başgaça bolup dura. Ýolatjaň atdyňmy Rahmana? Ele çıkıp ver yara. Ay näetdiň ay bunu beýtmäňden näet başlamana eýli golunarym geldi gerek. Hava. Näme alyp durdyň ay? Ýa-da başladym şu wagtda o. Kim? Täze gel apirat. Meňde ýara ha. Alo Malik dost. Aleykümselam. Işiňiz şogly bolsun. Sağ olun. Rahman tanýanmy? Kim Rahman? Rahman'la tanımakmı? Yok. Has koy. Grimotona var ya, işin çalışıp geliyen. Rahman deri çıkış ediyor. Düşünmedim. Düşünmek gerek ki yalgı ediyor. Böyle yapma. Bu işin çalışıp gel. Neri vallahi be? Ta ne mi? Başla yaz. Assalamu alaykum mehriban aýleşler, Türkmenway teleýanyň erigi muşdoklary, Türkmenway teleýanyny tomaşa edýän şelbe gün diýmekdir. Bähli gepleşimiň nowatdaky tilim bilen. Gepleşimiň başynda Bahtyar halkyny eşreti bolan durmuşda ýaşadýan medeniýetiň sunatymyň hak howunary, ýurdumyň dörejlik işgärleriniň önürjükli rahmet çekmek üçin ähli şertler öredip berýän hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömürdok bolsun, ähli tutumly işleriňe üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hemde mehriban aýleşler, siziň her biriňize şäkde sağolmaz aýdýar. Çünki 0504 qyty telefon belegimizde uradýan SMS-leriň sany taýjak ýok, diýsem dowamly kät SMS-ler gelýär. Her biri üçin sağolmaz aýdýar. Hemde işe gatnaşýan aýratyn ýyleşme sağolmaz aýdýar sebäbi görýär. Adakany öz aramyzda dürüst toplamy tarapyndan saýlaýar sebäbi jemleş tapgyrda iki tany medeniýet tutunut işgäri bilen bäkleşmäk, huk gazanjak ýyleşme kän Olong üçin başardığımızda saýlaýar. Sizem şoň ýeňiňiz bolmak üçin studiýamyza gatnaşyp özüňizi jany ýagdaýda bähleşir ýa duýmak isleýän bolsaňyz 0504 qyty telefon belegimizde uratmaly. Näme diýdiňiz? Geçen sany görüp bilmedim diýäňmi? Gynanma ahary. Görýän ine biziň saýtymyz turkmencivil.gov.tm saýtymyzda gepleşmeden geçen sanlaryny tomşa edip bilýäňiz. Özüm gepleşmeden geçen sanlaryny siziň diýten bir gowren özüňize ýakyn medeni tutunup işgärleri wagtyna uturup gitdimi? Ziýany ýok. SMS uradýan adyny familiýasyny ýazýan, gepleşmeden ikinji tapgyryna gatnaşmak, huk gazanmaga siz ýardym edip bilýäňiz, şoň üçin uratmaly, gatnaşmaly. Ondan mehriban aýleşler, bätliçe gatnaşýar, size oturan jeriňizde, bizem öz ýerimizde, dörüş toparmadan öz ýerine mihmanlarym geçmezden ozal, Türkmenway teleýanyny hemde Hanet restorany size bätliçe gepleşimiň ikinji mewsümini hödürleýär. Diýmekdir, özüňiz bätleşir ýa duýmak üçin Hanet restoranyna diýsen bol daatly tagamlardan daatmak üçin bize işe gatnaşýar hemde ýürüte biziň gepleşimiň himayatkary Hanet restoranynyň adyndan sowgatlara munasip bolmak üçin şu petek 35 şu şeýle durmaly asy. Siziň eliňizde bolmaly. Bu siziň eliňizde bolmak üçin gepleşimizde işe gatnaşyp ýeňici bolmaly. Ýeňici bolmak üçin gepleşimiň soňuna çenle tomuş etmeli. Ondan hemen size tomuş etmeye tayin, benim alt barmağa tayin, yigitlemede her kim öz işine tayin, dine bähleşmeye tayin maka, onun häzir özden bilir, bilmek üçin dine mihmanlamady çağıraymak galýar. Ondan hemen mehriban aýleşir, edi tomuşaçylar bähleşir gepleşimiň nowatdaky hanyň mihmanlary bilen tanıştırýar, hem garşylaýar. Ýöne garşylamadan öňürti çalaja olar kimler size duýdurjak bilen aňşyrar ýalyk, biler ýalyk. Iki topar bire aydımçılardan ibaret, bir toparmadan sağdanlardan. Sağdanlar kimler, aydımçı kimler, biletiniz gelýärmi? Biletiniz gelýänler. Ondan näme tanış bolýar. Ilki bilen haýy topar garşylaýan. Aydımçylarmy, sağdanlarmy? Aydym sağ diýilýär. Ha, näme diýil? Haýy, tapady ýokdur. Onu aydym sağ aydımçylardan başlaýar. Ondan garşylaýan sahnamyzda bähleşat gepleşimiň bu sanyň mihmanlary Rahman Täç Muhammedow hemde Şeýir Ataýew bugün bizde mihmançylykda. Garşylaýan.
Salam Rahman. Salam şeýle hoş gördük. Geçip bilerdiňiz. Inni kim mihmanlar aýdymçylamada gördük. Inni sazanalanmaz. Ýurdumyzyň meşhur sazana ýigitlenmez. İkisem bir sazora çalýamy. O nädir? Gelen soňda sorak görürüz. Garşlalyň bire size elbetde tanış Atajan Eýibow eýliki aýtadan namy bolsa Seyran Ana Şarif. Garşlalyň. Seyran, hoş gördük. Atajan, hoş gördük. Geçip bilerdiňiz. Ine görüşmek diýäli mehriban, hormatly tomaşaçylarymyz, mihmanlar bilen tanış bolduk. Elektrisiň hem bir jaňa gelen mihmanlarymyz, dostlarymyz tanýaňyz. Hoş gördük. Seyran, Atajan, Rahman, Şerif geçmişimizde ikinji mewsim görüşmek diýäli bilýärsiňiz. Azakany utulan çykdy diýen görnüşde bäsleşýäs, çempionat gurunýas, jemleýişde paratnaşmaga hukuk gazanmaly. Kim utulmak maksadyna gelip elini alyrsyn? Yok, hiçim yokmu? Gen görayman. Ya her Atajan berdi. Yok ellerine verin. Ondan näme gepleşmede azakany bir girişmek üçin kiçiräk sowallarymyz bar. Her gepleşmede başynda ikiňe de gepleşmeden tanış. Seyran, gepleşmeden tanışmy? Hawa. Öň görýärdiňiz, doğrudan. Indi aýdym saz hakda söhbetdaşdyk. Umumyň aýdymçy sazanna aýdym üçin sazanna wajypmy ýa-da aýdymçy? Misal üçin sazanny naýbaş edip çalananda ýerine ýetirýän bagşy, ýerine ýetirip bilmese, sen azabyň kän bir ömrü uzak boljak gäl, şo sazyň tanaljagam däl. Yok, mahuratda diýen derejede wajyp aýdym. Awa ne? Könelermeden diýipdir, ýekäň çaňy çykmaz diýip. Elbetde gowy eferiň çykmak üçin aýdymçam sazanna da yok mahuratda bir sazaşykda diýen derejede işlemeli. Şeýle Rahman hem şo pikirdemi? Bizim şu pikir koşulýar. Pikir goşulýar, öz pikirin Bizim ýokmy? pikirmede goşulmaz. Ama ente bu girişme üçin on diýjek Ya, ýa-da. beş bizim pikirmede goşulýar. Bäsleşer ýa duýma. Ne şeýle, meselem siz hakda aýtsak, esasan şekil aýdymlarynda görýär. Bu halipalamyzyň esas aýdymlaryny has bir şekilde geçirýäňiz. Näme üçin şol aýdymlar saýlaýaňyz? Saýlayan aýdymlaryňyz bar? Näme sebäpler saýlaýaňyz şol aýdymlary? İlk bilen özüme ýakyn görýän halipalyň aýdymlar. Rahman näme üçin kön aýdymlary ýerine ýetirip öňkü halipalamyzyň aýdymlaryny diň öz aýdymlaryny aýdyp berdim. To burada şoň tanýaňmy? Şu wagt tanışdyňmy? Ýok. Bilýän bu iş operator gelip de işe ýaňy şu wagt Rahman ýerine turtdy. Rahman näsdi? Eşitdim o ýa. Rahman, siz näme? Diňe täze döwrüp aýdymlar aýdýan. Hiç gördüňizmi bir halipalamyzyň aýdymlaryny aýtmakda? Häzir wagtda şu wagt täze doğru özüm gowy görýän. Halipalyň aýdymlaryny aýtmany. Şoň üçin şu wagt halipalyň aýdymlarynyň bir näsesini ýürütip halk köpçüligine hödürlenmäň ugruna şu wagt işläp ötürün halipalyň aýdymlaryny. Aýdymda soň görüşmedi işläp başladyk da kellägizde. Ya şu wagt bir näse aýdymlaryny ýem taýinledim, bir näsesini ses goýmaly. Ne diýip bol halk köpçüligine ýetirer. Köp sağ olun. Elbette doğru. Kahraman kadamı sahibinden şu odan noktamada vasf ediyen sazanlar, aydınmışlar. Umumman medeni değişikleri. Elbette doğru kamil eserlerde öğretmek için sazanlar da elbette şahiyem aydınmışlar. Diğer derecede işlep. Şuna da tomaşaçılan bazen kolluğuna arışıyor. Elbette size de üstün vardı o diye. Sazanlar, aydınmışlar. Getbeşimizde de bunun ve durmuşta dörücükler. Teğer eserler, aydın sazlar. Elime dağımı da yurdumuzun toydur bayramdan bir yaptırmalardı o diye. Elbette arzuların devamını hem bir getbeşimiz başına bir arzular bilen başlasak, hasam qoğulur, getbeşimiz onu bäsleşip başlaýarmyz bolars. Türkmenistan otunna öçmejek ýyzgallaran bizim halipalarymyz bar. Olaryň aýdymlaryny ýerine ýetirmek, bir täze öwüşkün berip ýerine ýetirmek biz üçin bir uly bagyt bolup durýar. Halipa şähertlik ýoluna hormatly prezidentimiz giň ol açyp berdi. Bize şeýle ajaýyp giň mümkinçilikleri döredip beren hormatly prezidentimize Kahraman arkadağımıza çäkdir sag bolsun aýdýan goý Kahraman arkadağımyzyň ömürdok jan sag tutýar tutumly işleri mundan beýlekde rowaçlyklary wetsensin. Kahraman mehruban arkadağımyň janyň sag bolmagyny tutýan tutumly işleriň elmide ama rowazlanmagyny arzu edýän. Köp sağ olun. Şeýle Rahman aýdymçylyk toparlanmaz. Elbette üstün gardy we detide arzularyňyz hasyl bolsun. Indi elbette sazanna ýigitlenmeden arzularyny eşitmek hem benim şunu ýakymdy. Atajan şu güler ýüzüň bilen arzuly eşitmek hasam bir joşgunly getbeşimiz başlar. Ne Gonç ilk öýle gepleşige çağıran üçin köp sag bolsun aýdýas. Näçinji gerek? Bir näçe gerek. Bir näçe. Şular ýaly oňdan studiýalarda
çıkış etmene döredip berýän mümkinçilikler üçin Mehriban we Gahraman Halipa arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmedäme rowat bolsun. Bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne diňe toy bayramlarda, şular ýaly ogadan ýerlerde çıkış edip halkymyzy begendirip durmak hemmemize miýet beresin. Arzularınız hazır olsun Atacan. Diýen başla. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän Gahryman we Mehriban arkadagymyza köp sag bolsun maýdýan, elmedäme tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Köp sağ olun. Sağdan ne ittemez. Arzularınız hazır olsun. Elbette şu arzular bilen şu coşkun bilelim. Başlayas. Bäsleşer birinji şertimiz şeýle. Şekilli sowal şertimizin ady. Türkmen wagtyla ilme ýaýylma gidýän şekil aýdym. Ýöne şol şekil aýdymyň içinden bir näçe suratlar alyp, ýöre şekil aýdymyna gidýän suratlary taklap alyp, iki tane surat görkezýär. Şol şekil aýdymdaky surat biljek bolmaly. Haýsy aýdymçyň şekilli aýdymy. Aýdymyň adyny aýtmalymy? Tapa, ana aýtsaňyz has goýany şonu da burutuk berýär. Şonu da burutuk. Onu kutuk bolýam, hem aýdymçy hem aýdym. Yok, burutuk berýär, şonu da tapa. Yok, o esasan aýdymçy haýsy şekil aýdym bilseňiz bar. Ýöne tapawdy ýok aýdymçy bolsun. Ýöne kimi Aýdym var bolsun, aýdymçyň ady bolsun. Türkmen wagtyla ýaýylma gidýän şekilli aýdym. Sağdan bolup bilir tapawdy ýok, ýöne şekilli aýdym ýaýylma gidýän. İki tane surat görkezýär. Bilseňiz de düýmän basyp jogap berýär, düýmän basmaly ýok man suratdy. Bilmeseňiz üçüncü kömek suratymyz açylýar. Şol şekil aýdymy ýerine ýetirýän sağdanna ýa-da aýdymçyň sudury, ýani kölögesi, şol aýdymçyň. Onu da bilmeseňiz, şol şekil aýdymyň başyndaky fajagy eşdirýär. Onu da bilmeseňiz, aý oglanlar näetdiňiz aý? Gonç kömek hyzmaty bar ahyry diýäňiz, kömek edýän. Onu da bilmeseňiz, Türkmen awaz görüp başlaýyn diýän. Bolýam. Ana düşdükden şertimiz gysgaça şundan ibaret. Ondan hem Mehriban ýeşer iri tomaşaçylar, bäsleşler, şekilli sowal siziň bilen. Onu aýdymçylar, sağlamlar. Taýmasaňyz. Taýmasaňyz üns bilen hemmejäme size Mehriban ýeşer 05 04 unutmamak, SMS ura diýär. Ýeňiz bolmak üçin ünsimiz monitorda. Başlayın. Aha. Şol şekil aýdym. Türkmen estradasyny biňden taralýan Ali Alif bolmaly. Anyk bilýäňizmi? Anyk dogry jogap diýip kabul edýär. Elbetde Ali Alif meşhur Berekella Ali Alif näze bilen bolmaly, ýalňyş bilmesek, näze bilen aýdymyň ady. Berekella dogry, goşuş bermeli. Onda dowam edýär. Indi sowalmy başlaýyn. Aha. Basjak. Bas. Ýalňyşmy da diýen aýdym düşün. Aýtmaýsyn. Aýdym dursun. Saha dursun näme? Hozak. Hozak bu. Anyk jogapmy? Şunu şekil aýdymlar, känne şondan. Kän. Ýöne bu näçe şekil aýdym, ýene bir kan aýdymsyň, ýene bir aýdymsyň. Başgalara da bazylýar aýbada. Ýöne sah dursun, ýakynrak. Eger jogap dogry bolsa, aýdym sag bolýar, ýaşy ışık gelýär. Sadeyle diye. Görýän saatçylar näme? Saat salýanlar. Özüňizde başlanyp aýdym bileňiz okmy? Sadeyle diýär agry. Ebra gyzyş uğrar. Belki nesibämiz şol sizden bir şu düýmejäň sesini işitsek. Ona dowam edýär. Ramrat inniki şekillenme, sowallanma. Aha. Düýmüş. İşleýänmi ýoksa? İşleýän. Baksan işleýän. Onun üçin basmak gerek. Şeri. Aha. Näme Murat? Aman Urifmi? Anna Murat. Murat. Ha? Anna Murat. Murat. Ne her şekil aydın var onu ya? Yıllık seda bas aydın. Be, yıldız bam ka, yıldız. Yıllıdım bolay. O yıllıdım bolay. Yıllıdım bolay. Yıldızım bolay. Tamam. Cevap doğru mu ka? Bakışlarım var enay, ne olup da ne kolay, ahırlanmaya gıray, yıllıdım bolay. Ay berekella, yıldız sağlanırlar. Ne olur? Öňe gitsinler de. Bular uğraşsınlar diýän metek. Ha. Ýene siz ýene bilýär diýip begenip durma. Umum netije boýunça burutuk berýändir. Bilenmezmi? Bolýa. Ha. O rahman şeýle. Dowam edýär inneki suratly şekillenme.
Aha, aha ya. Atacan. Menem bildim yani. Menem bildim yani. Şeyle garaş onu cevabı garaş edip duma batana. Kino filmden. Aha, kina filmden berekella. Aha. Kimin aydım yani kimin yerini. Men milyan aydım sine. Durun, Kömek şey et, durar. koyma nemeti, öňe. Kömek edeyim. Yok, yok, maçına bak. Men tuqadım. Maçına bak. Olmaz. Duma batana diýmek jogap bermen bolýar atajan. Yo kino filmden. Berekella, o dogry. Kina filmden. Ola dogry. Ýöne aýdym çiň ady gerek. Aydım çiğin aydım. Atajan, Yok, duma dur, baktın. özümem şunu bir Ya, kusur. böyle. Ede niçin jogap bermedin? Jogap barmy? Bilmezler bir Jogap daýran. yok. Aha, duma hatırlı sizden. Şeýrat. Amanul. Amanul. Familyadan bilemok. Mehmet Niyazo değişme satir oynayan şu mu? Vəşi Amanul Yok. Mehmet Niyazo. Yok. Amanul yana. Yer bolýar. Berekela Türkmenistan'ın at kadaranın artisti Amanul Qurbanova. Bana yok derlerinde bu doğunu bar çerde. Berekela doğru Amanul tanadınız. Dowam edýär entem şekillerimiz bar izlerini yetip bilýäňiz dostlar. Başını. Aha. Durun. Bilýäňiz mi kimden? Beh. Aha. Şulay şekillayım. Yaş estradayım şimdi devlet amanlyk formaly. Aydın adam. Bilýär bolany ona aýtyp koýun. Yadma şunu. Ýadan şunu. Düşür hada dinläňde. Feýgu Berekella. ýaşatyn älemde. Berekella, berekella. Gaty doğru. Söýüg ýaşasyn, dostluk ýaşasyn, sadanlar dümäni bassyn, jogap bersin, ýyzy şu tetirlerde bar. Feýran şu bilýän näme şu gynan ýanyna. Näme üçin atajan bilen goýdum diýen. Yok, Mine birinji gedek atajan, üçüncü gedek ýygyna gelýär. Ya mine var, mine. Üçüncü gedek gelýär atajan Mine, bilýän. mine şu edek utulsam Hawo. öýe girilem. Şeyle bilýärler sana. Üçüncü Benim gedek tuğumlar Ýöne aynı. var, ýöne men bilgeçleýin utulýan. şeyle mi? Ay diýär, getmeşiňe. Öýe girmejek Koyup birazcık oturak geçelim. Bir de Ya şu ýöne utýan jam çykar men. Mene utyan çam çağıracak. Bizim şoň üçin çağırı, utyan çam diýip. Berekeler. Onu dowam edelim, mehriban ýeşler. Size bilýärsiňiz, inni bu şekilli suratlar haýy şekilläýdimden. Tomaş edýär. Aha. Muňa madyn öyle mi? Bilmezler. Aydım bilýän bahlalar bu enesi diýen aýdym. Aha. Bolly. Aydymçy. Aydım. Ay bildim. Ýöne aydym adyn bildin aýdy. Berekeler. Balalarymyň enesi Aýjamal Jumaniýazowa ýerine kirýär. Berekeler. Gaty dogry. Yağıptur yüzünden bağlarımın ilesi. Berekeler. Görýäňden keýen Eşek nägir bolýar. aýdymlar dinleýän eken. Diýseň bir ýürege kyn, käbelemiz wasp eden aýdymlary dinleýän eken. Görýäň? O aýdymladyň. Bilýärmi ýa? Senem ýa bilýärdiň gerek? O. Yok, orada atacan basıp yetişseydi o. Yo şu ýerde bar. Onu maliyatlar diýär. Gitmiş başlandan bäri dostlar, diňe 3 adamy sesini eşitýän. O çetde duran gaty gyrada topdukmy näme hiç Operator. Değiştik operatorda Rahman gatnaşmary. Onda dowam edýär. Indi towanmy başly. Aha. Siretmen wasya duma berekeller. Aýdym sen bilen ok ýöne. Ya. Ýa-da Rahim Urwan. Rahim Urban. Näme sebäpli diýen? Aýo tak. Neme diýär? Ama ihlas bolja bolýar. Yo daýançma ya. Bolýa. Kim diýdi? Rahim Urban diýdi. Yok Rahim ady. Rahim Urbanmy? Yok. Yo yo däl. Yo öýde talib bolan eken. Berekeller. Konservatoryada okuýar. Jogap ýok. Nime? Ay yok oğlum ne? Bir çok olur. Nime Şan diyecek da oğlum. Ne kan sar olup diyecek oğlum böyle horrakta onun varalı. Yani şu furu taptıran aydym üçün öldürür diýärmi? Ay bolup biler de oğlum. Sebäbi ýüzün ýapyp durlar. Yani karşıdaşlarım ne? Kan onu Ha o. bildiğinden- Bolýa jogap ýok. Daýanç familiýada ýadyma düşýär. Familiýasy ýadyma düşenok. Jogap dogrymy ka? Daýanç familiýasy ýadyma düşenok. Doğru. Ana, dogry. Ana adallı ne? Jogap ýok. Siz ýa-da jogap beren oturumyz adalanok. Biz yana cevap veremiyoruz. Bilmedik o Aka jogap beremez diýär.
Onda aydymçyň suwdurun görmäge mümkinçilikleri diýip 3-nji kömek suratymyz başynda. 3-nji surat. Ana. Ha, şu surat atyran öýde diýär şo. Konuş koymadı. Ayo. Neme däme begiler? Jogaby berjek bolsaň düýme basyp jogap bermäň Awara başy şol diýär. dik görýär. Beýlerden ýa suratlaýan şekilde. Ha, da diýdi meňde täş bu. Begiler olaymy? Begiler nur berdi. Şo diýär da. Ay, Ay ýok, o da dä. ýok. Ýok. Size de jogap ýok, ýa-da hem bar onda. So surat alyp duran aydymçyň özümi? Ente oňa etmezok. Jogap bam aydymçyň adyny aýtmak gerek. Jogap ýok. Onu aýtjakda. Bolýa, jogap ýok. Onda häzir hemmämiz üýşüp aly berje, mehra ýok, goňş kömekden orty. Şu aydymyň başyndaky sazyny eşdirýär. Bolýa. O sazyny eşdirýär, bileseňiz düýme basyp jogap berämeli. Mehra ýeşir, mümkinçilik bar, SMS uratmaly. Dinleýäs. Ay şuna bilem. Kim? Mekan sargılyf, dämmi? Mekan çağırılypmy? Hawa. Ýok. O däl. Ay Jogap mene bilem barmy? okşun. Şunu mene bilem. Rahman goşuşay, Boyna bähte şaýle senem. Ay bir no right. Şiir bilmeýän bolsa Rahman diýdi. Jogap ýok. Onda nire geçýäs? Inniki insan kömek be atazan sen. Biz birinji Bileksin. Sizin ýa-da ýok. Hyzmat umumy. Şekilli aydym täzelikde şekile düşürilip ýaýylmak edip dur. Gördüm men şunu. Şekilli aydymyň ýerine ýetirjesi Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi, özüm hem aktyor, aktyorçuluk sanatyny okuýar. Ýöne hasam bir size bir kyn sowal, şoň üçin men diňe familiýasyny aýdaýar. Gurbanow. Rahim Gurbanow da. Inni jogap allyk, jogap berip bilen tok ýalňyş. Gurbanow. Gurbanow. Familiýa Gurbanow. Adyny aýtsaňyz göni utuňyz. Aktyorçulukda da okuýar. Okuýarym, zähmedem çekýär. Özüm esasanam Türkmen Döwlet Gurjak Teatrynyň artisti. Ha, bildim. Atajan. Berekella, berekella. Şeýdi köprak ýalňyş jogap beriber. Atajan, atajan näme? Yo bil şol oglan. Atajan. Atajan Gurbanow. Birinci şekilli aydym. Bolýa. Atajan. Bolýa. Atajan näme şol? Düýme basýaňyz. Jogap Atajan. Atajan Gurbanow. Ýok, o däl. Jogaplaryňy berdiňiz, gynnasak da jogapy Uzyn ýok. adı. Adı on ýaram uzynna Allahly Gurbanow. Ana, Ýa ine de uzyn, şoň ýa. şekilli aýdym. Tomaş edýär. Asman yıldızlarının yanında men seni görýän. Ana Allahly kim görýänini bilýäs, görýän. Görýän men bolsa ýa birinçi etde kimin ýeňiji bolanyny görýän. Siz hem onu görýänsiňizle. Olar Atajan o iň köp dogry jogap berjek bolup basýarlar, ýöne näde urak. Ýöne diýän ýok. Mehriman ýeşili tomaşaçylar, hormatly mehmanlar, birinçi etini jemlenni, birinçi etini netijetem bäy, bir gyryp durdy. Ýa-ni aýdýan, 1-0 hasap bilen aýdymçylanmaz öňe saýlanmagy başardylar. Ýöne tak hem zat öňde ahir, dogry dämi? Onda geçýär. Näde hasysy ýakyn, ikinji şertimiz täze şertden biri. Şertiň ady diňsal. Nähili? Ýurdumyzda belli aýdymçylar, käm, binan aýdymçy, ýigit aýdymçylanmaz. Şolaň aýdymlaryny häzir bir wada eşdirýär. Näçe tanysyn? Başta öwrenişmek üçin 2 tane aýdymçy, ýagny aýdym eşdirýär häzir. Bir wada sesinden tanajak bolmaly. Haýsy aýdymçy. Düýme basýaňyz saklaýar. Plan aýdymçy dogry bolsa, her bilen aýdymçyňyza bir tutuk ýöne ikinji şertimizden umumy netijesi boýunça da bir tutuk berýär. Şertimi düşünekli? Başardyňyzdan dogry dinlejek boluň. Dogry dinleýäs. Sebäbi başda aýdymçyň adyny birini tanap bilersiňiz, eger näme dogry bolsa, göni karşıdaşyňyza geçmek bolýar. Ýöne siz aýdyp duran hem zat, sebäbi ýygyny ýetirjek bolýarlar. Ýani gülüşimiz ýalyk daýma da. Düşünükde? Ha, diýen bolýar, diýişýär. Onda näme mehriman ýeşer, sizlerle gürleşdi ahyry başdan hem aýdymlar eşitdiňiz, dinletdik. Dinlän olsaňyz SMS uradyň 05 04 ýeňinji olmagy ýynaşmaly. Onda tomaşa edýäs. İkinci şertimiz diňsal siziň bilen. Onda näme ýigitlerimiz diňsal maga taýin bolsaňyz
iki sany aýdym eşdirýäs. Aýdymçylar tanajak bolmaly. Söz değişli. Din salyas. Sevdiğim analar senin bilmedin. Kendana öldüm, güllerden uzun. Sana soğudum ya, sevgi sadım ya. Aha. Birine bilme ekiller aydiya. Bir ekizler. İkincisi, Beylek sen mene gaýtan beýlekin tanap, ekizler tanamarsaň da öýtdim onu bir ekiller. Yine täzenin laýl İkinci bir gede. jogabymyz ýok. Täzenin laýl bir gede. Size jogap barmy? Täzenin laýl onu anyk jogap. Bizde bir jogap bar. Boldy. Bizde de var. Jogaba dogry. Verdik birini. O, ikincini tanamyz. Yok ikinci var ha. Metaýda dinleme mümkinçilik bar diýjek boldy. Dinler. Bolýar. Size jogap barmy? Yo bizden şu ekiller tanadyk. Boldy, berekeler. Birimiz bilip, bildiňiz, gurutuňyz aldyňyz. Ýene bir gedek dinleýäs, üstüje taýyn etmäňiz, din salýas. Sevdiğim analar senin bilmedin. Aha. Teran jogap ýok. Jogap ýok. Jogap barmy? Bar bolsa düýme basýas. Basta. Aha. Azat dönmeden Azat dönmez. Däl, özüň aýtdın, däl diýär. Azat dönmez, däl diýär, däl. Azat dönmez, däl. Onu soň kedek dinleýäs, ondan soň ýöňüňizden görüň. Din salýas. Sevdiğim analar senin bilmedin. Sökot Kasımov. Ay berekeler. Söhbet Kasımov. Gatty dogry jogap. Ne inanmasaňyz, aýdymlaryna eşitip bilýäs başyny. Şom diyecek bolýar nani mara. Buna mekan meni Jumaýflar ekirlenmez. İkincim Söhbet Kasımov neden? Dogry. Dowam edýäs. Inniki aýdymlamaz. Inni öwrüşdiga, dogry-damy? 3 aýdymçyň aýdymny eşdirýär. Tanajak bolmaly. Taýyn soňra mehriban eşitse degişli din salyas. Aha. Birinjiden Nurýadyr Rejep ýalany. Nurýadyr Rejepow. Ýaşlaýan ok diýmek. Bar arasynda. Arasynda bak. Şura ýerine dogry. Ogo. Nene dinlemer bolýar. Jogap ýok başga. Ya birinci Nurýadyr Rejepow. Bolýar, kabul edýär. Bar. Üçüň bir Nurýadyr Rejepow. Dowam ýok. Tanamalla. Bolýar. Ana olardan. Size jogap barmy? Yo yo biz. Berýek. Birden soň tanıdyňyz. Bolýar. Onda dowam edýär. Ýene 2 tane aýdymçymyz galdy. Hani Başlandy. Aha. Rahman Hudaýa. Ay berekeler. Ýalňyş jogap berdiň. Ne dogry diýilýär ama. Bitmedi. Hani Dinleýäs. Aha. Düýme basaň jogap bermeli şeri. Hemçe beýtdiňiz. Rahman demeň diýersin men. Ya yok diýip Rahman Teş Muhammedow mi? Aýdym mı? Öýsesiň tanamakmy Rahman? Öýsesiň tanajakmy? Muňur seriýalar öýdýär guwun. Hawa, siziň mi borduňyz diýär. Jogap barmy şeri? Düýme basaň. Sen aýyp pikir edýän ämi. Eýwa. Jogap ýokmy? Eldarym kadyp durma. Anyk jogapmy? Yo ana däl. Yo, anyk jogap bermeli men. Yo, Hawa ne ýok jogap? diýmeli. Harany dinle ýene. Yo. O dinlejegini. Inni haş edýär iki toporady. O dinle. Soňuna içine dinleýäs. Soňuna içine dinläliň. Ondan Basmalarını bilsem. tutarýarym bolyn. Kim birinji batsa şoda jogap berýär. Düşündüm. Dinleýäs, soňuna içine. Aha. Birinji atlar öýdän. Hawa işte. Nurýadyr Rejep diýdiler bular. Diýdik. Hawa. Yine birem şol. Yeni birem şol. Dur Hatice'den şoňkda. Düşünýän şoňkda. Yeni Nurýadyr Rejep Oo, diýär. 2 tane aýdym. Nurýadyr Rejep aýdym. Video şol. Anyk jogapmy? Oo. Hani men gowuran renkim nerede? Ana gowuran renkim şo. Men aman tähedfa. Anyk Asmanna jogapmy? hay, anyk jogap. Inni şirin gowuran renk hani? Ana. Ne bi? Üçüncü aýdym Üçüncü aýdym şeýmeden bar. Üçüncü aýdym sen Feyran gaýdyşýar Hatice.
Yalanayam Nuri Adı Recep. Hatice Aydımçı. Hatice Aydım'ın adı. Hadi o. 2 aydım Nuri Adı Recep, fınqı bir aydım Aman Tekhayet fınqı. Ona bir ne melmeliyat? Bire Aman Tekhayet diýdiňiz. O Asman Naqı ay. Bolup biler. Soňra içinde diňne. Aman Tekhayet fa dogry. Bir Nuri Adı Recep hem siz bildiňiz. O Hayhaýdym diýdiňiz. yalanay. Yalanay. Sen diýen sözüňiz yalanay. Sebä yalanay ol aydymy ol ýerine etiren ok. Hatice diýen aydym ma diýdiňiz, onu ýerine etirýär. Nuri Adı Onu biz Recep. diýdiler. Onu biz dedik ayonu. Şey diýdiň onda. Yani kırınca Hatice. Ne doğru diýdiň da ýa. Ýöne näme dogry da. Sebä birinji Nuri Adı Recep diýip kim jogap berdi? Siz jogap berdiňiz. Aydın ters aýtdylar da. Tapaw diýär ki Nuri Adı Recep sesi baş utaýdy. Ol gaza bilen Nuri Adı Aydym, Recep aydym. sesi esasen ses tanamak. Aydym bir de Ses wajyp. tanıdık. Esas ses tanadyňyz birinji Nuri Adı Recep siz diýdiňiz, dogry dälmi? O. Aman Tekhayet. Ana tehedfem siz diýdiňiz, berekella. Inni Hatice Nuri Adı Recep ýerine etirýär. Ýöne yala ne diýen aýdymy ýene bir aýdym ýerine etirýär. Şonu häzir biljek bolýar. Bildim. Atajan. Bildim. Bilmäliň meni bir jaý. Aydaýyn mi? Şahlık kurban hazar. O saatlyk Qurban Azar ferne. Kim birinji düýme bak. Ay berekella. Düýme başyp jogap bermek rahat edýär. Berekella şat Qurban Nazar ine de şoň aýdymlary. Diňle bilersiz. Başyny. Buyur. Aman Tekhayet. Hemen Nuri Adı Recep. Nuri Adı Recep. Ne de üçüncü aydym şeyimiz? Şatlyk Qurban Nazar. Berekella. Fiilette ýalňyşdyrardy. Sebäbi 3 aydymçam şo bir görnüşde etaýan Nuri Adyň ýerine etiriş. Görnüşini ýorunu diýen ýarak ýerine etiriş aydymlary dogry dämi? Şoň üçin biraz ýalňyşdy diýene. Bildiňiz, iň bolmanda birini. Berekella. Ýene ýan ýok, dowam edýäs. Onda ýene de 3 sany aydymçyň sesleri. Başlyny. Aha. Bira Gödele Wedwa. Bire gödele gödü. İkincisi Leylek Dirwa da var. Leylek diýilýär de var. Leylek Dirwa, Gödele Wedwa. Ayna teyit kulyba. bire kelma. Beni istesem buradan tanımak bolurmy? Dinleyelim dostlar. Kim? Ayna teyit kulyba. Ayna deyip. Gödele Wedwa. Değil kelle. Değil öktür var. Hamiyeti peyda etti öktür. Öktü sağlananlar değil ya. Ne olur? 3 seti buradan tanap bolacak ekenen. Yine de 3 sançık ses çağırdığımız var. Onu dinleyat. Başını dinleyelim. Din salyas. Rahim Qurbanov. Rahim Qurbanov. Aydym adını bilýän mi? Seni söýýän sözlerinden. Berekella. Rahim Qurbanov. Bir doğru. An Rahim Qurbanov hälen mer gözläp. Ada durmady famar eken. Yo men kabul edip bilemok. Düňe basýaňyz. Ýalňyş şol utungalýandyr. Yo, O şert ýok diýdi. o şert ýok. Azat Oramadov diýär. Ada durmady. Siz bağ bolsa häzir çırağa göre diýip. Yok, Yok. Jogap başga barmy? Dinleýän Rahman. Dinlemeli, basmaly, jogap berip gatnaşmaly. operator. Ha, şit ya. Kellehim bu. Kermit köçek bolýar. Dowam edelim. Bolýar. Rahim Urman. Bir dogry. Din salyat mehraýan ilişler. Aha. Mekan Recep. Mekan Recep, berekella tulema, goýan renklerim ýan tutdyňa bir tetimiz garly. Näme üçin birden birlik diýip arkaýy bolup diňe. Ya diňe gyýdaýdymçylar diňleýäňizmi? Ben anaýdymçylar diňleýäňiz diýär. Esadan ýigitlemeden diňlemeli bir tetimiz garly. Rahim Urban birlik, Mekan Recep birlik, ýene de bir aýdymçymyz garly. Ona mädir diň salyas, tanajak bolýar. Başlyny. Aha. Eldar Ahmedov. Eldar Ahmedov. Ne doğru? Biz basmadyk Men şoňa soňra göre. seni dinleýän. Ay berekella. Hani? Yönü, Tanap ýetişip. yönü. Yanlışdınız mı? Ho. Bilýärsiňiz indi. Diňe bir mümkinçiligimiz bar. Dinleýär. Jogabyňyzy eşitýär. Tanasaňyz da utuňyz alýan, tanamasaňyz hem görün jogap aýdan. Yönü men çalaja hyzmatdan peýdalanmasaňyz hem aýdasym gelýär. Sebäbi hiç peýdalan yok. Şol aýdymçyň adyny agdadyňyz. Şuna. Şunu gepleşikdi. Agdansıňyz, ýatda ýat, agdansıňyz biljek bolýar. Diň salyas.
Ha? Şu mekan sağlıklıydın diye dua olmuştaydı. Berekella, mekan sarıgılyp, dogry. Ine de biziň ýanky tebe eşdirjek, bolan tanıştyrjak, bolan aýdymlanmadan şular diň talyat başny. Mekan Recep, mekan sarıgılyp. Ine de Rahim Gurban. Berekella. Dogry jogaplary berip başardyňyzdan. Nähili görýäňiz biziň täzerak şertimizi? Gowy. Eretde, ikinci şertimeden Cemne'ye şunun bilen iniň jemit kim bolandyrýar? Berekella, bilýän ekeniňiz de ýöne bu gedek ýalňyşdyňyz. Bir hata etdiňiz gaýdaly mehmanda taýdany ýetme tuwlemy. Firanyň söz berişi ýarak tıraç gitsinler, ýyllaryny ýetirfidiler. Berekella. Inanmasaňyzam hatamyzam 6-4. Size 6 tane aýdym için bildiňiz, sizem 4 tane aýdym için bildiňiz. Esasan ýa 3 tane diýen aşy. Sol kömege çykylaýlar. Şol raýtdyky. Berekella. Ondan hemen dowam edýär. 3-nji şertde geçýär. 3-nji şertde geçmeden odan ýatda diýip bilen bolsaňyz, biziň ikinji mewsimimiz Türkmen wagtyny eyleme hemde Hanet restoran tarapyndan ýaýylma hödürlenýär. Häzir kiçiräjik taýynan, Hanet barada taýynan video çekilmede tomaşa edýär. Onu dowam edýär format mehran mehmannama ýa-da tomaşaçylarymyz 3-nji şertimizden gelip ýetdi. 3-nji şertimiz sirli sowal. Medeniyeti we sunuňda değişli söz. Meselem, aýdymçyň ady, saduraly we şuňa meňdeşler. Medeniyeti değişli issenlik söz şu planşetde dur. Siziň bilmeli işiňiz 4 san sowal berip şu sözüň nämedigini biljek bolmaly. 4 san sowal berip. 4 san sowalam siz 2 san sowal berip bilýäňiz, sizem 2 san sowal. Jemi 4 san sowal. 4 san sowalyň dowamyny dogry jogap berip bilseňiz, güni 2 tuk berýär. Egerde bilmeseňiz, 10 kömöt hyzmatdan peýdalanýaňyz, şunu da bilseňiz, 1 tuk 10-ny da bilmeseňiz, ine ştaja çalaja derler, başlaýarmy grimçiňizden kömek gerek boljak, sebäbi utuklaňyzy aýyrýar. Egerde bilmeseňiz, 10 kömöt hyzmatdan soň medeniyeti we sunuňda değişli söz. Egerde sowalyňyz şu sözi alamatlanýan sowal bolsa, men jogap berip bilmänem bilýän, başga sowaly berdi bilýän. Onu düşünükdämi? Medeniyeti we sunuňda değişli söz 4 san sowal bermeli. Şol sowalyň netijesinde de şol nämedigini, sözüň nämedigini biljek bolmaly. Sowalyňa Ons kömek diýen hyzmat ulanmansak, onu daýlanok dämi? Hawa, ýene issenlik ýagdaýda şoňa barýaňyz da. Şoňa diýer ýa, şu hyzmatdan peýdalan aýmaly, sebäbi şu sözi biljek bolaýmaly. Ýok, mene utumyda jekkäp oturmak on ýaly bolamak. Ol bolmaz. Onu mehrabaýyna şeýle 4 san sowalyň soňuna çenne haý sözüň sizden bilmerseňiz, bilseňiz SMS habarnaman uradýaňyz, gepleşimiň innek sany ýeňizi bolup, biri bilen bäsleşmäge hukuk kazanmaly. Şoň üçin hukuk kazanmak üçin köprek 0504 gyýta telefon belgimede SMS-den uratmaly. Şertimiz düşünükli, onu bäsleşip bilýär. 3-nji şertimiz sirli sowala tomaşa edýär. Başlandy. Ondan hem issenik aydymda birinci saat ýagnan başlaýar. Şoň üçin hem sizden başlaýlyň. Mene öz bilmeli sözlemi bilýän, sizem sowal berip bilýäňiz. Sadural mı ya, senetkar mı? Senetkar. Saz salan artist mi haydym aýdan. Has kino sunuwatyna değişli. Sizin soragyňyz jogap. Näme bilýär? Ente soragmy? Dur. Hawa. Ana. Jogap berjek bolsaň düğme basmaly. 6 garly. Berekella, gatty dogry, 6 garlyf. Hani bir çıranma. Ana berekella, 2 tuk diýilýär, oňa dowam edýär berekella. Häzir men sözüm bileýin. Sözüm bilýän. Ýani siz sizden başladyk, inni şiiri rahmat eden başlaýar. Sowalyňy berip bilersiňiz. Näme değişir? Hemme medeniyet tonu değişti. medeniyet Yo, tonu, hemme medeniyet tonu değişkerler. Aydym saz ulgamda degişlim ya. Soval mı şu? Sowal. Aydym sağ. Ayda ötüne medeniyet değişti deyip düşünük. Aydym sağ. Sonra ne doğru rakber? Sonra aydym sağda değişti mi deydi? Aydym saz degişlim. Menem o deydim. Bagsym ýa sağdan näme? Baksam del, sağdan da del. Aydym sağda değişti mi? Howo. Aydym şimi sağdan mı? İkisem del. Bildiniz mi?
Biraz pikirlenin, men oňa şeýle bir ýyleşme ýüzülmek isleýär. Bizim Mähreman tomoşaçylarymyz 0504 gysy telefon belgimiz sizin hyzmatyňyzda. Hem-de ýeni bir ýatla diýär. Elbetde Gahman Kydamyň saýtynda sany ulgun diýsen gün saýyn ulalýar giňeýär. turkmentv.co.tm bizim saýtymyz içine girýäňiz. Bähseşat gepleşimizden geçen sanlarına tomoşa diýär. Özüm häzir haýtym bir uturup gaýdýar. Haýtyny uturup gaýdýandan men bilemok ýöne çalaja aňşyrýan. Oturuşlaryna görä aýtsak, aňşyrýan kim oturjagyny. Özüm şu kim otursa, haýty bähseşimiz öň gaýdyl bähseşimiz içinde isenlik bir topary ikinniki ikinji tapramda çağırıp bilerim. Edipden çağırjamam. Şuwa diýermi diýip. Gerek var bir. Tamam. Ondan 0504 seni Murat mehman ýyleşir. Size Murat'ın elbetde uğradyat özüňiz bähseşýaly duýýar. Onu mene Seni bir size sowal berdik. Sizden ele hawa atajan seýran zanlym zanlymy? Arzu berdi. Jansyz. Sowallaryň gutordy. Aýdym taýda değişli, aýdymçal däl, taýdanna da däl, jansyz. Sağdural. Sadural. Soragmy? Sadural mıymy? Sağdural mı? Sadural. Sadural. Onu Aha. Jogap mı? jogap berip görýän. Jogap ber bilýäňiz o. Dutar. Dutar. Yok. Ana şoňa Tutuldan utulanok. Ne jogap berip bilenoklar? Men uwans kömek etdim. Ged ediňiz. Misal jogabyňyz aýdýar. Jogabyňyz ba bolsa aýdýaňyz. Utuňyz gidenok, ala detme. Bamy jogap. Ha? Gyzak diýene. Rahman mek göräýin şu. O, jogap bam. Men pikirimçe ala dutary gyzak diýip Gyjak dik görýäňiz. Dik görseň ziýany ýok. Dik görseň şeýip gyzyk çyraya gaýat. Näde dur jogap? Jogap ýok. Hiçimde inni ataja berekella. Inni häzir kömek edýän. Kim bilse utuny alýa, bilmese utuny mitirýän. Bas ýazmýar. Ýokmar basyp jogap bermeli. Bu saz Qural esasan meselem ilk başta dörenni bir gadim döwürlerde nizam bilen gidilenine diýsek boldum. Dep sağdural. Dep saz Qural. Boldum. Geçen motorda bir motorda dep saz Qural. Men diýýatyn näle dip bağlan. Atazama diýenem diýdinde gyzak diýdi. Diýemenler Rahman näme? Gepleşip başlanan Gyzakçy Rahman. berdi. Ha? Gyzakçy ýok berdi. Bolanda näme ýok bolsa? Dep ýa-da aýtdym ha gargy tüýdük. Kynapdym öde. Berekella. Bir tuk aldyňyz. Atajan tuwlama. Girişäň oýunyň. Dep çalýardy. Ya şoň üçin mi ka? Bolýar. Dowam edilýär. Inni sizden başlaýar. Men sizin bilmediğinizi bilýän. Soraglaryňyz ba bolsa aýdy bermeli, bilgi bermeli. Sen moto değişilmi? Şozun ot medeniyeti. Hem sunuda medeniyeti değişli. Senet mi ya senetkar mı? Be. Yok. Senetkar. Senetkar diýdim. Taýdanna mı aýdymçy bir sowal. Sowal. Taýdanna aýdymçy. Oo. İkisem däl. Senetkar olanlar belli bir senede erkek ýa-da dogrymy? Ufad bolýar şolardan. Sowal mı? Yok. Yok, Men sowal. aýdym, Diňe sowal. Men bereýin deret. Çeperçilik, senetkarmy nämet ýanky diýmeli. Suratkeş bolup bilýär ýa. Şahyram bolup bilýär. Dergar. Ýa Oň diňe diýer. ýekeci ady bar. Sowal mı şoňyňyz? Sowal Sowal hukmuna o. kabul edýän. Vergärmi näme sanadyňyz bar. Oň diňe ýekeci ady bar. Şu senetkarın şu ady şu. Sowal diýsen şo. Sowal sen senetkarmy meselem haýsur diýýäňiz. Çeperýänki suratçymy diýjek bolýaňyz şunu ýaly. Oň senetkiň ýekeci dünýä belli bolýar. Aýdym taýda degişli. Sowal mı? Hawa. Aýdym taýda değişdi. Sowallamy gutordy. Senetkar diýmek adamdygyň birlikde, dogry dämi? Haýsura değişdi. Dünýä belli bir ady bar. Men jogap ber. Jogap ber bilýärmi? Heykel taraş mı? Yok. Jogabymyz barmy? Bizim dilimizde diýme da dünýä dilim. Bir senetçiň ady şu. Kompozitor. Kompozitor, ha? Kompozitor. Yok. Ýöne golay. Yok. Inni hyzmat gitdiýär. Jogap bermeli haýş edýär. Şol bilmeli sözüňiz orkestrň öňünde berekella. Dirijor. Dirijor, dogry jogap. Ana. Dirajar. Berekella. Güni güýçlep güni dowam edýär, gidýär, dowam edýär. Cevap ve yakınap bir nokta. Ha, gidýär, dowam edýär, inni ýene sizden başlaýar, dogry dämi? Sizden başlaýar, sowalyňyzy berip bilersiňiz. Taýdanna mı aýdymçy mı?
İkisem däl. Atacan berjek sowalyny pikirlenýär. Ya täze saat öredýär. Yo, men gaýryp bilýär. Çaçyl. Bildim hem de diýmedim ha, har mele. Bolla geçdiyem, geçen geçdi. Indi şu wagty. Aydymçam däl, sazanna da däl, bilmediňiz. Şahir mi? Aydymçam sazanna däl. Yeni bir Hayır, ayır. hayır, ulgamına değişli. Favor. Sonra o ya. Sunuňyň Hayır, ulgamına değişli. ýazmak. Şahir. Jogap berýärmi göni? Hawa. Göni jogap berýärmi? Bolýa, sorak berýäň dok. Şahir däl. Yazıcılık ulgamına değişli medeniýetiň. Men aýtdym. Haýsy ulum diýiş, men ýazmak diýip gysgaça jogap berdim. Siz öýdüm. Sow şahirler. Biziň bir sowalymyz Bir bar. sowalyňyz bar hem jogap berýäňiz. Jogap bilseňiz hem göni iki tuňa galýaňyz. Sowalymyz barmy dostlar? Sowal berelim. Näme bilýäs? Aýdymçy däl, sazanna däl. Näme ýazyp däl? Haýsy gura değiş diýip oglanyr jogap bermäge Baglar mı, bilir. näme? Ýazmaga değişli. Zanlym zanlym şu. Jansyz. Ne golç kömege de. Ýok, jogap bermeli. Ha, onu Jogap ýok bolsa, gonç kömege de geçýär. destan. Ýok. Ýöne diýsem golar. Inni diňleýäs. Diňleýäs. Kim birinji jogap berse, şahir näme goşýar? Oşky. Berekeler. Goşky. Dogry jogap. Sen basýar da jogap berýär. Yazma uruna Bu kasakdan barmam. Boş. Eliňizde goýga bolmady. Koyupdy we ola. O başga köne. Eliňizde goýup tura. Ya ki Portugallyň da. Berekeler. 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 Dowam edýäs. Ýigitler nesiden başlaýar? Berjek sowalyňyz bar bolsa. Ha oturmadım be. Yo, näme boldy? Öwde däme bilsin. Men bilemok. Barladan öýe girme goýjar. Soro. Sonra. Ay şu yankı. Ya biz başlaýar. Ola bolar başla. Siz başlaýan. Haýsy ulgama değişli. Sonra. Medeniyete tuňda değişli. Yo, medeniýetiň otun haýsy ulgamına değişli. Ulgam känne medeniýetde şahiram bolup bilýär. Has sadylgomuna değişli. Sadır oldu. Ne siz beriň bir soraw? Fadıl zanlym zansyzmy? Zanly. Şu yankı bilesin böyle adamın bir adamın gönlü. Sowalmy? Hawa. Inni siz beriň. Adamyň adymy. Hawa. Adam sağdan ne adamyň ady? Sağda değişli mi diýiň? Haýsydyň? Sağda değişli. Sağda değişli. Zanly. Adamyň ady. Hünerin adı derler adamın adı. Adam. Biziň bir sowalymyz bar. Bir sowalyňyz bar. Dörden taýdan. Türkmen sazlarynyň haý sazlar çalýar. Haýsy sazlary çalýar diýdiň, doğru? Türkmen sazlarynyň, Türkmen halkynyň. Inni başta diýenlerin ýerde berjek sowalyňyz edil şol jogap aýtjak bolýan bolsa, men jogap berelemok. Ýerde men häzir şu sowalyňy jogap bersem, gün düýme basylýar. Dulhan Mehmedov. Biz bastık. Bu basdylar owo. Hak verdi Allah Muradov mu? Anyk jogapmy? Nur Halmamedov. Dulhan Mehmedov. Berekeler. Nur Halmamedov. Berekeler. İki tuğallığız. Dowam edýär. Ýetde sizden başlaýar. Bilmesedim de meni hem bilýär. Vaktin bilýän de O wagt men bilýänler. Bilekde. Sowal. Inni sen sora görýän haýsy ulgama değişli. Medeniýetiň haý ulgamyna değişli gonç. Berjek Bu soraw. wanta görýärler gitdalar. Bolýar. Mesele aýdyma değişli. Yine de ver sonra. Yo, inni men berýär. Haýsy meşhur aýdymlar aýdypdyr şol. Halipalarymyzyň meşhur aýdymlaryny aýdan. Haýsy aýdymlar ýerine ýetirýär. Halipalarymyzyň meselem Ataway çağrılysyň. Näme? Bassyň, hem jogap ikiňizden jogap berme bolýansyňyz. Howlukdyňyz o näme? Atwa sağlı fun aydımdan yerine yetirenidiniz O mi? yetir, yetiren. O yetir. Öýdüş Ataway çağrılysyň öýdi. Yok. Yo ýerine ýetirmez oglar bolýar. Jogap aýtdyk. Näme dogry? Ataway çağrıly halipaň aýdymlaryny ýerine ýetirýär. O kim? Muhammed çağrıly. Näme dogry? Hem howlukdyňyz bar. Howlukdyňyz. Inni gonç kömege de gidýär. Zany ulukdurda bak. Taýmyn. Ýok, düýme bas hem jogap berdiňiz. Hem gysanyňyz da düýme bas jogap berdiňiz. Hyzmatdan gidýär. Hyzmatyň adyny ýatatmagy gaýşa edýäs. Konus kömöge de. Bu sizin bilmeli sözüňiz meşhur Halipaň ogly. Kuwat. Jogap berseňiz eýem utuňyz gidýändir. Başlynda. Aynen. Howlukmadyňyz, soňra için dinlemediňiz de. Jogap? Muhammed Çağrı lifti de bul ha. No.
Benim mi kuvvet? So diýip bolýar. Otuňyz alýas. Howluk diýäňiz da olanlar. Diýen ýa adam da şu. Howluk Otuk masam almak. var ya. Gidip var ya. Jogap ýigitler sizden berýäňiz. Biz basmadygan täsin soňra sen aýtdan. Berekella, görýäňiz mi? Berekella. Men otuňa aýraýyn gözlerine bas. Aýr aýr berk geçir ha. Ya geçirmek gerek. Ayırdık. Kakati meşhur halipa Balkanın sayrak bilbili. Bir cevap verelim o. Rüstem hali. Berekella, Rüstem Halif. Berekella, cevap doğru. Ana buna da şeydi çık. Sizden alan otomobil. Buna da şeydi çık koşaya. Ana berekella. Diýsek öňde var ýadыңyz. Deňleşen. Diňi gatysa deňleşen tiňede. Dowam edýär. Sowal başlaýar. Medeniýetiň haýfy olma degisli. Saz Näin sazlar? hiç sağlar yerine getirenok. Sonra onu düşün. Saz uralmya ay saz. Saz Ural. Bir sorunuz galdy. Sen jogap berip bilýäňiz. Saz Ural. Näet çalnya. Yok, dur howluk bu da. Hawa. Töwelem deňe basjak bolýaňyz ýöne ýigitler. Jogap, Üflem çalnya saz ural. jogap. Tüýdük. Berekella. Tüýdük bolly göne şeýdem 2 tugalaydy oýda ýigitler. Berekella. Şeýdem 3-nji etimiz jemlenni ýigitlerimiz berekella. Onda näme? Ýeňijimizi yglan edýär. Ýöne gyzyklanmak üçin. Kim ýeňiji bolýar ka pikiriňizçe? Bular. Dedim şu pikirde mi? Bir ýeňiji. Ay ýok, deň bolmam da mümkin. Bolmagyňyz mümkin. Hawa. Onda näme ýakraýlaşsa biziň ýeňijimiz. Ýeňijimiz hakda hiç zat diýip bilemezok, ýöne uturan hakda birat diýip bilýän. Bun ol öýüne girip bilenok. Sebäbi ýeňijilerimiz 7-4 hasap bilen aýdymçylanmaz. Bun bizde ýeňiji boldy. Kutlaýa berekella. Tüýdi hemme zatçy esasanam ýanky bir ýerde ýaňy jogap berdiňiz. Öňde bar ýadyňyz. 5 birdi hasap. Kutlaýa ýeňijilerimizi arma atajan. Ya yine mi gerek? Ele teatrda diýerdi tomaşaçylarymyz getbeşimede gatnaşyp käbir sebäpleri görä öýüne gaýdyp barýan, aýny öýüne gaýtmak niýet bilen çykyp diýerler her kim ýöne atajan oňa deýişde. Şolary kim gaýtyp bähtäşimizde ýerine getirmek mümkinçiligi bardyr. Noldaş nolada urady diýerler. Getbeşimede gatnaşygyňyz üçin sadan niýetlerimiz aýdymçylygy tawasyna edýär. Size gutlaýar. Indiki tapgyr atnaşmaga hukuk gazandyňyz. Getbeşimizde ahyrda öz pikirleriňizi, teklipleriniz bar bolsa atajan uradasymy gelip dur, mümkin bolsa. Getbeşimizin ahyryna öz pikir garaýşlaryňyzy seýran atajan mümkin bolsa gaharlanmasaňyz, gahar edip söýseniňiz aýtsaňyz mümkin bolsa eşitmek edýär. Seýran sizden aşaýly. Eýgoş näme diýsen çekileşikli gyzykly bätleşik boldy. Hawa. Mene de ol hidretdim. Olanlara ýeňisi bile gutlaýar. Mene alaýjy gutulmana masarman. Hawa. Men şüle birinji gezek bolandyň täze duýup. Täze. Adam sen ne uğraşsın? Atajan için kıydırak olacak. Evren. Atajan. Teklipler var. Belki sana uğra inlik gerek şertleri yutkudur. Belki dine saat çalmak hakta. Can aytyan kıydı. Canım deyip sonra bugün jogap berim. Ya ne gitmiş bu wallet. Şuraya gitmiş ben bu köp bolsun. Hemen yine çağırmana aşık. Onu elbette haş edýär illeşmede, nol we şnollarda ýerde şu saatlar niýetlemede ýerine getirmek isleýänleriniz bar bolsa, nol we şnollarda mihmanlary atyrýar diýip uğrady bermeli. Köp sag bolun, gene ýolap. Şuraya alap ulu mümkinçilikleri ödip beren gahraman arkadağımda köp sag bolsun aýdýan. Gahraman arkadağımyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Köp sag bolun, atajan arzulyňyz hasyl bolsun. Seýranyň şu utulmak duýgusyny birinji edip başyndan geçirýän adamlar ýetimiz çalýan saguraryň adyny bilmedim. Tonýanmy az? Şulara gyzykly etmişikleri ýazmana ähli mümkinçilikler öğretip berýär. Gahryman mehman arkadamyda köp sag bolsun maýdýan. Elmedamy tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Köp sag bolun, sadan ýetlemi jana sag bolsun, gülmek ömürden ýa-da getbeşimde mihman bolmagy ardy edýär. İşim başına. İşim inni. Ha, gidýärmi de ýa-da Barmana ýerde başlara gitýär. Onda näme? Size böyle tekliplerinizi Şuraya gitleşikleri katlaşmağa
Şolara gepleşikler taýinlap, ýyldaşlarymyzy gudurlamaga mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimize, gahrman arkadagymyza çäksiz sag bolsun aýdýan, bize şeýle ajaýyp zamanynda berqarar döwletiň bagtyaryk döwrüni ýaşamak, işlemek, döwletmek bagtyny biýetlerden hormatly prezidentimizden jan sag bolsun, ömürde bolsun. Tutýaçyny işleri mundan beýlekde ruwaçlyklar etsensin. Köp sağ olun Rahman. Arzulygyňyz hasyl bolsun. Onda näme? Gepleşmeden esasy bäsleşi şiir Ataýewa geçýär. Başlymy. Mehriban gahryman arkadaşymyň zany sag bolsun, tutýan tutmyşlar elmi damara wazar. Köp sağ olun ýigitler, dostlar, kardeşler. Arzulygyňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola başgalaryňyz awadançylyk işiňizde durmaşyňyz üstünlük atajan bir aşky ýylgyrmagy haýyş etýän düşünýär, kynraktır öňe ruhdan düşemdi. Indi gepleşmeden geçen sanyndan gatnaşan iýleşmemiz bar. Şol iýleşmeň bir ýerini häzir biz jaňa diýip öňüňizde bäsleşir ýa duýmak isleýän bolsaňyz, sizin öz teklipleri uratmaly. Biziň biňizime taýym häzir jaňa derk oňlaryň fiýhoty şolar sizin üstü dinleýär. Ondan hem mehriban ýerleşir tomaşaçylar jaňa diýip kimi gepleşmeden geçen sanly işe gatnaşyp ýeňizi bolan iýleşmede. Ol iýleşmeden masa Mary welaýatynyň ýaşajysy Serdar Allamuratov. Oňa daýar ne? Jaňa diýip jaňamyz gitdi. Alo, salamu alaykum. Salamu alaykum. Türkmen wagtylarynyň bäsleşir gepleşip biýmedi. Gutduýa ýeňizi bolanyňyz gepleşmede işe gatnaşyp. Sağ Serdar häzir şertimizni düşünýärdiňiz. Size häzir ýaýlmaga diýen bir aýdym. Şol aýdymyň bir bendini allyk, ýyzdan öňe okap berýär. Şirin sözle şertimizi bilýäňizmi? Ýyzdan öňe. Hawa ýyzdan öňe okap berýän sazy bilen bile. Şol haýsy aýdym çyn haýsy aýdymyny biljek bolmaly. Eger bilen ýagdaýyňyzda hanet, restorany size öz bir diýsen we tagamly etini berer. Nesip bolsa paýtagtda mehmançylyk eliňizde ýölersiňiz. Hemde Türkmen wagtylaryň tarapyndan, bäsleşir gepleşik tarapyndan bir iseg bilýän şekil aýdymyzy ýaýylma berbilýär. Şertimi düşünükdimi? Şertimi düşünükli bolsa onda taýin bolsaňyz häzir size taýyndan bir şertimiz, ýöretde sowalymyz, goşgymyz okap berjek. Onu üns bilen dinleýäňiz, kalbyma söýdürip maňa seni duşurup, ýar gel barym dünýe ýar sen arzulanım. Bäri sen gel ýüregim. Men bildim, sırny söýgi saňa duşup, men ýeňdim hasratlarymy, saňa duşup, yetdim arzularymı, saňa duşup. Ýene bir ýere geçip bilýänmi? Bolýa, iň soňky okap bermekçi, soň jogabymyzy alýas. Onu ünsüzje dinlemeňizi haýyş edýäs. Başlyna, saat gitdi, goşgam ine. Kalbyma söýdürip, maňa seni duşurup, ýar gel, barym dünýe, ýar sen arzulanım. Bäri sen gel ýüregim. Men bildim syryny, söýgü saňa duşup, men saňa yetdim. Hasratlarymy saňa duşup, yetdim arzularymı saňa duşup. Jogap barmy? Yok, meni tanamadım. Jogap ýok, Serdar. Gynansak-da bu aýdymyň adyna saňa duşup aýdymçyň adam ine gaýagysyz Kulyf. Ine de aýdymyň özi. Başlyny. Duşup sana arzularıma yettim. Gutluýar, näme-de bolsa gepleşmede işe gatnaşyp ýeňiz bolmagy başardyňyz. Haýsy aýdymçyň haýsy aýdymyna tomş etmek isleýäňiz? Eldarym aýdym. Eldar Ahmetowyň aýdymyny size eşdirýär. Köp sag bolun Serdar, işe gatnaşmagyňyza maýyş edýär. Gepleşmede gatnaşmagy üçin ýene bir ýol sag bolsun aýdýar. Sag bolun. Ondan hem mehriban ýerleşik tomaşaçylar, ýerleşmede gatnaşdy. Entäge görýär solen gepleşmede geçen sahanlaryna gatnaşýaňyz ýöne men bilen bäsleşiňizde dol ýagdaýda ýeňiz bolmagy başaraňyz. Her biriňiz arzu edýär. İşe gatnaşmaly, gepleşmede her tany işe gatnaşýaňyz ýeňiz bolmagan her biriňiz arzu edýär. Ondan hem gatnaşan iýleşmeden eletde isteglerin aýdymçy Eldar Ahmetowyň bir täze aýdymdan birini eşitdirmek haýyş edýär. Aýdymçyňyzyň aýdymyny, şekil aýdymyny görmek isleýän bolsaňyz, bäsleşir gepleşmede gatnaşýan, o gatnaşmak üçin ýatladýar 05 04 telefon belgimi siz hyzmatyňyzda gepleşmeden geçen sanlary taşmak üçin bolsa turkmenTV.go.tm saytymyz sizin hyzmatyňyzda. Şunu bilen sizden hoşlaşýar, ýene hoşlaşmak ýene bir ýola köp sag bolun ýigitler gatnaşyňyz üçin tanışolýar. Gepleşmeden inne kitap gatnaşyk hukukadan aýdymçylanmar. Gepleşmeden notdaky sany görüşýänçek hoş wagtyňyz mehriban ýerleşler bize şeýle ajaýyp zamanan peşkeş beren şeýle medeniýet we sunat işgärleri bilen bäsleşip, diýsen bir çekileşikli bäsleşiklere gatnaşyp, gülüşip, değişip, medeniýetde dinç alyp bize tomaşa diýen iýleşmeden wagtlarynyň
hoş geçmek üçin ähli tagallary şertler döredip berýän gahrman arkadamyzyň, medeniýetimizin, sungatymyzyň hak honary, hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli tutumly işler diňe Türkmenistan ruwaşyň watan ýylyna ruwaşyklaryň ýar bolmagyny tüýsürekden arzulap, siziň bilen hoşlaşýar, düşünýäs. Onu derin gynanma. Bir hepden 7 günden görüşürüz. Hoş sağ olun mehman arkadaşlar. Jany sag bolsun, işiniz ruwaş bolsun. Köp sağ olun.